Amy derýada emele gelen buzluklaryň eräp suwuň joşma howpy ýerli ýaşaýjylarda howsala döredýär. Türkmen häkimetleri Amy derýanyň Lewap vilayatynyň Darganaty etrafyndan geçýän böleginde emele gelen doňokçulugyň ýygyny suwuň joşma howpyna garşy howsala ýagdaýyny yglan edýärler. Adatdan daşary ýagdaý resmi görnüşde jar edilmedi. Ýöne ýurdun günnägör sebäpine suw joşmalaryna garşy görülýän taýýarlyk işleri ýokary derejede küşgärlikden we howsala ýagdaýyndan habar berýär. Soňky bir näçe hepde bäri Türkmenistanyň howanyň temperaturasynyň wagtal -25 gradusa çynny pesa gaçyp ýurdun ähli sebäplerine aşa sowuk howanyň aralaşmagy bilen günnägör Lewap sebäpini kesip geçýän Amy derýada buzluklar emele geldi. Soňky 2 güniň dowamyny howanyň sehel maýlap başlamagynyň ýygyny Amy derýada emele gelen buzluklaryň eräp suwuň joşma howpy häkimetlerde we ýerli ilatda howsala döredýär. Häzirki wagtda adatdan daşary topor döredildi. Türkmenabad şäheriniň jemaat gulluklarının işgärleri, Zeysu akawalary ulgamlarynyň işgärleri, öý dolandyryş edaralarynyň işgärleri detsin ýagdaýda Darganata şäherçesine iýerildi. Türkmenabad şäheriniň guruluşyk montaj edaralaryndan, Lewap guruluşyk kärhanasyndan ekskavatorlar we dizel generatorlary alınıp gidildi. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Azatlygyň çeşmeleri Sebitde emele gelen adatdan daşary ýagdaý bilen baglylykda 19-njy ýanwarda ýokary derejeli bir döwlet emeldarynyň mümkin wice-premieriň Lewap vilayatyna baranlygyny habar berýärler. Habarçymyz biraden 16-njy ýanwarda Amy derýanyň akymynyň ugruny buzluklaryň emele gelenligini, derýanyň Seydi şäherinden geçýän bölegini adatdan daşary gullugyň işgärleriniň ekskavatorlary bilen buzlary döwmek işi bilen meşgul bolýanlyklaryny özüniň şaýat bolanyny habar berip howanyň aýadynyň sehel aradan aýrylyp başlamagy bilen Amy derýanyň akabasyny emele gelen buzluklar eräp başlady. Hususan derýanyň kerke etrafyndan geçýän ugru boýunça bölünip gaýdýan buzlar Türkmenabad şäheriniň üstünden geçip derýanyň aşaky hanasyna tarap süýşýär. Derýanyň hanasynyň Seydi şäherinden geçip Darganata sebätine tarap uzayan böleginde 7 aýlaw bar. Amy derýanyň akymynyň ugru bilen aýlawa çenli akyp gelen tonnalarça buz 7 öwrümiň yerleşýän ýerine üýşýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Amy derýanyň Darganata şäherçesinden geçýän böleginde derýanyň ýakasyny galdyrmak we topragy götürmek işlerini ençeme tehnikalaryň çekilýändigini habar berýärler. Maz we kamaz ýaly agyr ýük taşaýjy ulaglar derýanyň kenarına gum daşaýarlar. Amkador ekskavatorlary, ýagny tekerli ekskavatorlar ýygynalan gumlary derýanyň kenarına götürýär we gum defelerini emele getirýär. Derýanyň kenaryny näçe ýokary götürseler suw şonçoda beýgelýär. Buz bölekleri sagat saýyn köpelýär. Diýip adatdan daşary ýagdaýda Darganata sebätine kömege baran bir Lewap ýaşaýjydýar. Azatlygyň habarçylary derýanyň suwunyň agmagynyň öňüne geçmek üçin ýüzlerçe tehnikanyň işe çekilýändigini habar berýärler. Merkez Aziýanyň iň udyň derýasy bolan Amy derýa Türkmenistanyň gündägör çünküne golay sebäplerden ýurdun çägine girýär. Suwuň akabasy Lewap vilayatynyň Köýtünnag, Kirki, Halaç we Seyit etraflarynyň ugru bilen akyp Türkmenabad şäheriniň we Çärjew etrafynyň deňinden geçýär we Seydi şäherine hemde Darganata etrafyna tarap akýar. Azatlygyň habarçysy derýanyň Seydi şäherçesinden geçýän böleginde bir maldarçylyk fermasyny suw basanlygyny we 50 töwereg ýeri şahly malyň suwda galanlygyny habar berýär. Azatlygyň ýagdaýdan habarly ikinji çeşmesi derýanyň kenaryna dören howsalaly ýagdaýy tasdiklap esasy tagallalaryň Darganata etrafyna gönükdirilýändigini habar berdi. Çeşmemiz derýanyň joşma howpyna garşy sebitde harbalaryň hem ýardyma çekilýändigini aýtdy. Amy derýanyň Darganata bölegi howpyň gyzyl derejesi, derýanyň Kerki we Hojambaz böleklerinde we Kerkiniň köprüsünde howpyň derejesi uly däl. Diýip çeşmemiz aýtdy. Azatlygyň çeşmesi etrapda ýerli ýaşaýjylaryň derýany garawullamagy we sebitde emele gelen adatdan daşary ýagdaýa gatnaşanlyklaryny habar berdi. Şeýle-de çeşmemiz ýerli ilatyň öz tagallary bilen häkimlerden we harbylardan ýardam soranlyklaryny aýdýar. Ol adatdan daşary gullugyň harbalaryň we oba hojalyk hünärmenleriniň günnägör sebitde emele gelen adatdan daşary ýagdaýy aradan aýyrmak boýunça kanagatlanarly iş alyp barmaýanlyklaryny aýdýar. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy Amy derýada emele gelen doňokçulugy görkezýän onlarça surat ýerdi. Suratlarda sebitde şol sany derýada emele gelen doňokçulugyň gerimini görmek bolýar. Şol bir wagtda Amy derýanyň Özbegistanyň çäginden geçýän böleginde hem buzluklar emele geldi. Sosial ulgamlarda aýdylmagyna görä derýanyň Garagalpagstan sebitini emele gelen doňokçulugy görkezýän videolar paýlaşylýar. Videolarda suw tutuşlugyny doňan suw akabasyny görmek bolýar. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri Amy derýanyň kenarına emele gelen adatdan daşary ýagdaý barada habar bermeýär. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça Lewap vilayatynyň häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi.
Türkmenistanda dowam edýän güýçli aýadly howa gökbakça önümleriniň sowdasyny edýän telekeçilere hem yaramaz täsir ýetirip başlady. Lebap welaýatynda aşy sowuk howa zerarly gökbakça önümleri doňýar. Uly maddi ziýan çekýändiklerini aýdýan telekeçiler dukanlarda talabalaýyk infrastrukturanyň döredilmändigini aýdyp, muňa sebäpkär hökmünde häkimetleri aýplaýarlar. Dün gece welaýatyň dolandyrış merkezi Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy -15 gradusa çenli ýetdi. Telekeçiler azyk önümlerini lomay uly möçörde satyn alýarlar. Häzir merkezi Daýhan bazaryndaky telekeçileriň müňlerçe kilogram möçöründäki gökbakça önümleri doňdy diýip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Ilat arasynda Gök Bazar hem atlandyrylýan sowda nokodunyň köp telekeçisi doňun önümleriniň käwierini arzan bahadan satsalar-da köpüsiniň satywa yaramsızdygyny aýdyp, özleriniň müňlerçe manat möçöründe maddi ziýan çekýändigini belleýär. Olar durky täzelenen bazaryň geçen ay ulanylmaga berilendigini ýatladyp, bu ýerdäki dukanlarda azyk önümlerini sowukdan ýa yssydan goramak üçin talabalaýyk infrastrukturanyň döredilmändigini aýdýarlar we özleriniň çekýän maddi ziýanyna häkimetleriň jogapkärdigini belleýärler. Dukanlar baştan sowma edilip gurulypdyr. Olarda ne ýyladys, ne de sowudys ulgamlary bar. Sowdagärler gündizlerini elektrik peç ulanyp sowukdan goranýarlar. Ýöne gizi peci ýakyp goýup gidip bolmaýar. Sol sebäpli gökbakça önümleri doňýar. Tomusda nähil boljagy belli däl. Sebäbi azyk önümleri yssyk howada hem daýlanýar. Diýip lewaply bir telekeçi anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak soňky 2 ýylyň içinde agdalýan bazaryň uly meýdany ýykylyp, durky täzelenenden soň onu geçen aýda täze ýyl bayramçylygynyň öň ýanynda ulanışa bermek meýilleşdirilipdi. Bazaryň içinde esasan 20 we 30 kvadrat meýdanly dukanlar bar. Bazar resmileri telekeçileriň munyň bilen bagly şikaýetlerini kanagatlandyrman aýazly howa tutuş ýurdu gurşap aldy. Biziň hem elimizden gelýän zat ýok diýmek bilen çäklenýärler. Aşy sowuk howa welaýatyň beýleki bazarlaryndaky sowdagärleri hem zarwa urýar. Sewitdäki çeşmelerimiz käbir kiçi telekeçileriň özü gök bakça önümlerini giýje öýlerine alyp gaýdyp sowukdan goramaga çalyşýandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda geçen hepdäniň başyndan bäri adaty klimat kadalaryndan aşy sowuk howa dowam edýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ýitilesmeginiň arasynda daşary ýurtlary, hususan da Russiýa gidýän türkmen raýatlarynyň sany artýar. Bu ýagdaýlara Azatlyň habarçylary we garaşsyz türkmen nesirleri üns çekýär. Şol bir wagtda Russiýanyň öz ilaty bilen bagly mälim eden soňky görkezijlerine görä, bu ýurtda ýaşaýan türkmenleriň sany 2021-nji ýylda ondan ozal kili bilen deňişdirilende 12% artypdyr. Halkara uçar gatnawlarynyň ýoly goýulmagy bilen Russiýa, hususan Tataristan Respublikasynyň paýtagty Kazana gidýänleriň sany göz görteli köpeldi. Hepdäniň duşanbe we penşenbe günleri Kazan ugry boýunça uçarlar doly gidýär. Emma ol ýerden Türkmenabada goňan uçarlar tas boş diýen ýaly gelýär. Diýip Azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmesi gurrun berdi we ýurtdan çykan ýolugçylaryň aglabasyny 40 ýaşy ýetmedik erkekleriň düzýändigini sözüne goşdy. Türkiýe bilen wiza düzgünniň ornaşdyrylmagy netijesinde indi adamlar esasan hem ýaş ýigitler student wizasyny alyp iş gözleginde Kazana gidýärler. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Bu ýagdaýlara garaşly Türkmen News nesiri hem üns çekýär. Ol öz çeşmelerine salgylanyp gidýänleriň arasynda ozal Russiýada ýokary bilim diplomuny alan okuwly adamlaryň hem köpdigini belleýär. Mysal üçin Türkmenistanda muallimiň aýlyk haky 3,5 müň manat töwereginde. Bu ýerli şertlerde gowy girdiji hasaplanýar. Emma şol bir adam Russiýada taksist bolup işlese, bir aýda $1000 çelini, rublun hümmetiniň düşmegine hem garamazdan gazanç edip bilýär. Mundan başga da migrantlar sakçy we guruluşçy bolup tähmet çekýärler. Käwirleri, esasan hem ýokary bilimini Russiýa Federasiýasynda alanlar öz hünäri boýunça hem iş tapyp bilýärler diýip nesiriň 13-nji ýanwarda çap eden habarynda aýdylýar. Maglumata görä köpler Russiýadaky tanışlarynyň üstü bilen iş wizasyny almak üçin çakylygy ornaşdyrmagy finansiýarlar. Beýle mümkinçiligi bolmadyklar hem soňundan iş tapmak umydy bilen tiýahat wizasyny edinýärler. Pandemiýa döwründe girdilen çäklendirmelere hem garamazdan Türkmenistandan Russiýa gidenleriň sany artdy. 2021-nji ýylda Russiýanyň raýatlygyny 3628 Türkmenistanly aldy. 2016-njy ýylda bu görkeziji 774, 2017-nji ýylda 729, 2018-nji ýylda 1044,
2019-njy ýylda 1351, 2020-nji ýylda bolsa 2451 adama deň boldy. Ýatlatsak azatlyk pandemiýa döwründe Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde ýurdy terk etmekçi bolan türkmen raýatlarynyň uly nowatlarynyň dörendigi barada hem habar beripdi. Sol wagt Russiýa Türkmenistandan çykjaklar üçin ençime charter reýsini hem gurnapdy. Sol bir wagtda Russiýada 2021-nji ýylda geçirilen ilaç ýazywynyň netijelerine görä, bu ýurtda sorag bülteninde özüniň milletini türkmen diýip görkezenleriň sany 41338-e deň bolupdyr. Türkmenistanyň Kronikasy nesiriniň Media jurnal portalyna salgylanyp ýazmagyna görä, bu görkezici 2010-njy ýyldaky soňky ilaç ýazywynyň netijelerinden 12% ýokarydyr. Ýagny 2010-njy ýylda Russiýada ýaşaýan türkmenleriň sany 36885-e deň bolupdyr. 2021-nji ýylyň maglumatlaryna görä, Russiýada ýaşaýan türkmen erkekleriniň sany 20795-e, aýallaryň hem 18543-e deň bolupdyr. Russiýanyň regionlarynda ýaşaýan etnik türkmenleriň sany boýunça birinji orny Stavropol kraýy eýleýär. Ol ýerdäki türkmen diasporasynyň sany 15100-e deň. Sol bir wagtda 2010-njy ýyldan bäri bu sebitde ýaşaýan türkmenleriň sanynyň artandygy göze ilmeýär. Mundan 13 ýyl bu regionda 15048 adam ýaşap, bu mundan 2 ýyl ozalky görkezijilerden kän tapawutlanmaýar. Russiýada ýaşaýan türkmenleriň sany has köp Tatarystanda ýokurlanyp, ol soňky ilaç ýazywyndan bäri 2016 isse artyp 2514-e ýetipdir. Ýaş boýunça Russiýada has köp 20-29 ýaş aralygyndaky türkmenler ýaşap, olaryň sany 13142 deň. Sol bir wagtda 9 ýaşy çelini çağalaryň sany 4172 deň. Türkmenistanyň Kronikasy nesiri bu tendensiýa ünsüz çekip, Russiýadaky ýaşaýan etnik türkmenleriň sanynyň migrasiýanyň hasabyna artandygyny çaklaýar. Bellesek Moskwanyň geçen ýylyň fevralynda Ukraina esassız hüjüm etmegi sebäpli Russiýa garşy halkara sanksiýalar girdildi we ol galan dünýäden üzgünleşdirildi. Munyň izi bilen ýurtda ozaldan isläp gelen sol sanda Merkezi Aziýa döwletlerinden bolan migrantlaryň uly bölegi Russiýany terk etdi. Galy berse de Ukrainadaky hilakçylykly ursuň arasynda ýokary derejeli Rus resmiýleri goloýda Rus raýatlygyny alanlary harby gullugy çekmek tekliplerini hem mälim etdiler. Merkezi Aziýanyň käbir döwletleri öz raýatlaryna Ukrainadaky ursa gatnaşmazlyk barada duýdurys berteler-de, hilakçylykly urus barada umumyň dymýan türkmen häkimetleri beýle beýanat bilen çykyş etmediler. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Giň ýaýran işsizlikden ejir çekýän ýurt ilaty, bazarlarda azyk gymmatçylygy, döwlet dukanlarynda haritlaryň ýeter etmezçiligi bilen ýüzbe ýüz bolýar.